Bismillahirrahmanirrahim. Bir aýal bardy, garryja aýaldy. Bul biçäräniň öýünde guýy ýok ekeni. Öýünde näme ýok ekeni? Guýy ýok ekeni. Soň munuň diýr, iki däne setil bar ekeni. Iki däne setiliniň biregi deşek ekeni, biregi bolsa näme ekeni? Abat ekeni. Soň bul setiline diýr, iki däne çeňňegi ötürip alyp, muňa agaç daňyp, taýak daňyp, muny şanasyna goýup, setile alyp gidip, uzak ýerden suw getirýär eken öýüne günde. Soň diýýär, bul baryp o ýerden suw dolup alyp gelip otursa, bir setil abat öýüne doly suw gelýär, bir setil bolsa deşik, ol bolsa ýarpy bolup öýüne suw gelýär. Deşik setil suw nädip gelýär öýüne? Ýarpy bolup gelýär, ýarpysy bolsa ýola dökülýär. Ýarpysy ýola dökülýär. Ana şo-da bul aýal birek abat setil we biregem bolsa deşik setilde iki ýyllap suw daşýar. Kança ýyllap? Iki ýyllap suw daşýar. Soň diýýär, ahyr biri muňa aýtýar. Biri aýtýar ki, Eý, garry aýal diýýär. Sen näme üçin diýýär, bir setiliň deşik, suw dolup geljek bilen oň ýarym ýere dökülip, ýarym öýüňe gelýär. Nämä gerek bu setil diýýär, aňyr atyp urur-da başga birek al diýýär. Bu setili güm et diýýär. Biri şöýdip meşwere berýär. Indi garry aýalyň gepine gulak asyň. Garry aýal näme diýer? Garry aýal aýtýar ki, Saýy ki bul deşik setil diýer. Saýy ki munuň suwy ta öýe gelinçä ýarym galýar, ýarym ýola dökülýär. Amma sen munuň deşikligine garama. Sen munuň deşikligine garama. Belki bul setili ki deşik ýerinden suw akan köçäň üstüne ana o ýere gara diýer. Wagty ki, ýaňky setil deşikden suw akan ýere garasalar, bir gäle reňga-reňk ýoluň üstüne gül gögeren. Näme gögeripdir? Gül gögeripdir. Bul kempir aýal aýtýar ki, men ana şul gülden diýýär, günde öýüme alyp barýan, öýüme alyp baryp goýsam, öýüm hoşboý bolýar diýýär. Saýy ki setiliň suw dökülip ýarpy bolup gelýär. Amma bun dökülen suwy zaýa giden ýok. Setiliň dökülen suwuna gül çykan, näme çykan? Gül çykan. Şonuň üçin men setiliň deşigine garam ýok, belki nirine garýon? Şonuň akýan suwundan gül çykan ana onuň ýagşylygyna garýon diýdiler. Azizlerim, bula-ha bir dastan boldy. Bizlere mundan näme ibret bar, näme mundan ders bar? Bizlere mundan geljek ders şul ki, Bir hem diwalyň seniň bed-ahlak, bir hem diwalyň bed-zaban, bir hem diwalyň seniň bilen rawiýesi harap, tund-u tiz. Ana indi ol hem diwalyň betligini zehiniňe getirme. Onuň ýaramazlygyny ýadyňa getirme. Belki onuň ýagşylygyny ýadyňa getir. Onuň nämesini ýadyňa getir? Ýagşylygyny ýadyňa getir. Indi bir bedahlak ynsan, biterbiýe, biedep ynsanyňam ýagşylyk ýeri boljak ekenmi? Beli, bolýar. Ol näme? Ol şul ki, eger sende akyl bar bolsa, bir hem diwalyň bedahlaklyk etýär, sen görýärsiň ki, bedahlaklyk oňa ýaraşmaýar. Bedahlaklyk oňa ýaraşmaýar, zinet bermeýär, sen bedahlaklykdan özüňi tartýarsyň-da, baahlak bolýarsyň. Bir hem diwaryňa garýarsyň ki, agzy çatdy. Bedzaban ol. Bedzabanlyk bir musulmana ýaraşmaýar, sen ondan özüňe edep aldyň-da, bedzabanlyk eden ýok. Bir hem diwaryň görýärsiň ki, rawyýasy beter ýaramaz. Rawyýasy bet merdim bilen. Sen ondan pent alýarsyň-da, rawyýaňy ýagşylaýarsyň merdim bilen. Ana bu bedahlak hem diwalyň ýagşy ýeri boldy. Hezreti Ymam Abu Hanifa, rahmetullahi aleýhiden sorapdyrlar, Munça edeb-u ahlaky nirden öwrendiň diýip. Hezret Ymam Abu Hanifa, rahmetullahi aleýhi aýdypdyr ki, Men bul ahlaky bedahlaklardan öwrendim diýipdir. Bul edebi biedeplerden öwrendim diýipdir. Ana hem diwalyň biedep bolsadam, biedepligine garama, belki şol biedepliginden sen edepli bolduň, ana o ýerine gara. Şonuň üçin hem diwalyňly ortada ýagşy rawiýa et, ýagşy muamala et, egerçi hem diwalyň bet bolsadam. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.